Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bundan 2 gün ozal eden çykyşyma bir topar soralar berilipdir ýa-da şular ýaly kinaýaly ýa-da kümsüklik bilen aýdylan bu sözlere bar. Şolaryň üstüne durup geçmekçi bolýan. Wagt barka. Ine birinji berilen şular ýaly soraw bar. Ýa-ni Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski inni Ukraina ulluqan İsrail bolur dip çykyş etdi diye şonu şo dogrymy diýen. Ýurtdaş mene o çykyşyny eşdemek eger bar bolsa, eşden bolsaň, gören bolsaň ssilkasyny goý, bizem göreli halkym görsün, getirdi goýun şu çykyşyň aşagyny. Mene eşdemek. Inni ýene bir imperator atly illeşimi lakamlymy ýa nickname'li şol ýazypdyr ene Ýewropa döwletlerine ýa Ýewropa Birleşigine 200 siýasat alınıp barylýar. Mysal hökmüne de Germaniýany getiripdi. Hakykati dogry. Men ikellep razylaşýan şu pikir bilen Ýewropa Birleşigi şol sanyny ýanky beýleki şo Ýewropa Birleşigine girmän ýöne şoňa bir höwesçiň bolup duran bir topar döwletler bar. Şularyň 200 siýasaty. Ana bizim şu Merkez Aziýamyzdaky o prezident häkimet başyna gelip otururlar var. Olar ne halk saýlady, ne de olar şo bir belli bir siýasat alyp barýarlardy. Ana gurban ol men bir tarap dip etçek kömegine edip otur gapynyň sesinden Orsiýadyň uruşyna goşandyny goşup otur. Ya da Eýran ya beýleki kan o 200 siýasat dünýede ýöredilipdir. Ýewropa Birleşigen bir ütköşük ýemede şu nukdaý nazardan. Gaty dogry bellek geçdiň. Olaň öz bähbidi bar. Germaniýa näme gerek? Nebit gerek, gaz gerek. Hemmejik zat şol gaz bilen işledilen Germaniýanyň senagatynyň köp bölegi. Onun üçin olar halk şu bolýan zatlara göz ýumýan bolsa, meselem Türkmenistanyňky. Biz näme delýär? Bizim göz ýumyp biz öz gerek zatymyzy almaly bizini. Türkmen halky görüşýän akdyp bizim de öz halkymyzy üşedip ýa buýdurup oturup bilmerse diýdi gyşyň aňzaganda. Ine şon üçin Suriýalyk ýagdaý bir jymy jaňyryp aýryn. Ana elbetde Germaniýa öz siýasatyny ýöredýär. Öz bähbidini ýerler. Ýoksa biz bilmän durumda, men näçe gezip çykyş edip aýtdym. Niýaz bar 92-nji ýylda Orsiýadyň Türkmenistana 90-njy ýyl üçin 91-nji ýyl üçin geçiren 3 milliard dollaryny şu köpügini ýetgetmän getirip Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy. Han şo pul nira harçlandy. Yatan bolsa näçe prosent menne üstüne götürme. Yerden ses çıkar, Deutsche Bank'tan ses çıkmaz. Ine şular ýaly, ine şuna 200 siýasat diýip atlandyr ýanmy. Bar şol diňe Germaniýada, ine şuň kunna Wengriýada şu Orsiýetden mut ýa ýarym mutuna gaz aljak bolup, Ýewrosaýyzyň çykaran kararlaryny köpsini gollamaň ýa-ni Ukraina barada sanksiýalary da goşulşanlar köp berdi. Ya ýazgar ýa şonu men goşulşamakdy. Ine bolýan zatlar. Türkiýede bir görseň Orsiýet bilen ene ABD jyby, ene bir görseň ene Şwetsiýa garşy hana şol NATO ýaralaryna girmegini Şwetsiýa. Ondan binahil bolýar. 200 siýasat da 100 siýasat. Şol bir wagtyň özünde de Türkiýe ýa NATO ýaralygynda dur. Ene şo diýen bolsaň ene 200 siýasat şundan ibaret imperator ýurtdaşym. Sag bol beren soragyň üçin. Ene ýene bir illeşimiz ýazypdyr. Olya hamra da hemme zatyň gowy bolýany senne şu aýdanda Orsiýet diýip aýdýan. Şuňda manysy diýe başga ýaňa söwle Orsiýet bolany şol Ors yetiş diýen ýalyk terde türkmelen ýüzlenmesi ýa haýyşnamasy hökmüne neşdelýär. Mene birinji gezek eşitip duruşum, mene şular ýaly çaklamaň bardygyny ýa şular ýaly sözü şu manyda ullanıp boljakdygyny.
Biz elmi damso orsiyet ort tarapy orsiyet diýilerde. Eger şol orsiyet diýilmese de öňkü döwraydyny ak paçan döwür diýip aýdardy. Biziň ýaşullarymyz, men gören ýaşullym. O ilk döwür ýaşap ötüp giderler. Olar ak paça diýip ol Aleksandr ikincisine daydanaklar şol men pikir edýän şol Türkmenistany basyp alan general Skobelev bar. Şol elmiden eşik ak kitel şolar ýalyk gelen şoňa ak paça diýip oňa da ak paça diýerek geldi. Men şondan gelýär kädiýän ak paça ady. Ýöne indi orsiyet sözüni ullanmaly däl bolsa teňe maýdanyň ýeles bol gatyg pikir düşünje bolmasa onu men Russiýa Federasiýasy diýmeli bolýan dogrulygyna atlandyrjak bolsaň şu döwleti. Şol terrorist döwleti atlandyrjak bolsak, onda şol Russiýa Federasiýasy bolýar. O taýda diňe orslary ýaşanatdy. 72 millet dürli milletiň döwleti şol. Näçe tane içinde awtonom respublika bar. Onun için men onu ne tutayım adyny bolýar. Onu men onu şuňa şeýle Russiýa Federasiýasy diýen. Ya Russiýa diýen. Olmaz ortaya sözüni aýyrmaly bor leksikon. Bular ýaly teklip bar bolsa, ol yerlikli teklip diýip düşünýän. Sebäp Türkmenistanyň adyny wagty gelende üýtgetmeli baýdagynym adynym Türkmen ýurdumy, Türkmen ýelim, ýani teklipler gelipdi halkdan. Ýöne onu men çözmeli, onu parlament çözer. Haçan täze parlament saýlanany. Ýöne men özüme şahsy degişlikde aýdyran şu orsiyet sözüni aýyrmaly bolsam, söhbetdeşlikde bor ýyllaş, aýry-aýryn. Borly. Problem ýok. Indi esasy berilen bir kinaýaly sorag ýa-da gürrüň ýa-da şol Türkmeniň kümsükligi diýip aýdaýyn. Şol Türkmenistan çärji ady bilen ýa nickname bilen bir ýazypdyr. Şol men fakt getirdim, şolar ýaly aýtdym da urşun emesinde söwüşde başda 4 adam, 5 adama bir tüpem diýip aýtdy. Şol hakykatdan bolun. Ol tüpem bolup awtomatda, ol karabin. Awtomat soň çykdy. Şu maňa sorag beren bar, o gülkünç diýdi. Nämesi gülkünç? Sen bir taryh ilk başdan ýerlap gör, ýurtdaş. Seret uruşun ilkinci aýlaryna nämes goşuny, ýanky Sowet goşuny külpeye etdi. Barp ol Belarusyň Brestinden başlap, ta Moskwaň etegine çelip gowulap getirdi. Ine şu taýda uly gorgunçylyk boldy, uly ýesire düşmeklik boldy. Bar bolan ýaraglan köpüsem şol Serhet ýakasyna ýemelerde oblastlarda ýerleşdirilen olaram nämeslaryň eline geçdi. Bizde diňe karabin galdy. Ondan şo karabinim hemme kişä ýetenek. Ýok şol. Urşun başky aýlaryny, ýyllaryny bolan wakany men aýdyp berdim size. Ondan şu Moskwaň etegine nämes tıkylyp gelende oň öňüne ýanky döş görüp duran orsy ýok. Okup arda taryhy garlyk, Moskwaň etegini goran 28 sany gahrman Panfilovçylar diýe. Oň familiýasy Panfilov, 28-iň ýaklysy Gazyk. Ene biziň Gazyk dogurlarymyz musulman döwletmi. Ene şolaň hemmesi et bolup okuň öňüne, duşmanyň öňüne oklanarlar. Näme ýalyn aslında taryh oku. Onsoňam taryhy diňe SSR döwrüniň SSR taryhçylarynyň ýazan taryhyny okumak gerekler. O taýda köp zat ýalyn ýazylypdyr. Onsoň hemme zat ýüze çykdy. İkinji jahan urşuny hemme taraplaryň ýazan taryhyny alyp okusaň, soň bir umumy düşünje gelersiň, soň düşünersiň nirde hakykat bar, nirde de ýanky galat sözler ýalan ýaşap ýazylypdyr. Ine şoň üçin men aýtdym, mene 5 adama bir tüpem diýip. O bolun zatlar şol. Ine ýazypsyň, ine men babam frontda boldy, ýaraly bolup geldi. Berekella fronta gatnan bolsa, watan üçin söwüşen bolsa, sen babaň gahrmançylygyny elinden aljak bolup duran halmyrat söýün ýok. Bar bolsa, häzir men ýygynym dowam etdiren sen bilen şu görürüm. Ýazypsyň, o kinaýaly sözler, egerde sen öz enen ataň ýa sen tohumyňdan bir şol fronta gatnaşan ýa goşun bolsa, bu zatlary ýazmazdyň, ýalan zatlar diýipsin. Sen indi özüň aýdýan, men babam. Men senim tanamak, babaňym tanamak.
Yurtdaş, eger baban hakykatdan fronta gidip şo taýdan yaral bolup gelen bolsa, onu sen şu häzir şu çykyşymdan soňra ýaz aşagyny. Baban näçinji ýylda dogulun? Haýsy goýun kamat üstü bilen näçinji ýyl fronta uruşa çagyrylan. Haçanam ýydyna yaradar bolup gelen. Adyn familiýasyny goý, ol gahrman. On halkdan gizgemelim ýa iki tane orromsudan gizgemelim döwletiň başyna galgap oturun. Sen baban eden gahrmançylygyny goýan ýan, buýsan ýan adam bolsaň, onu şu taýda ýazarsyň sen aşagyny. Adyn familiýasyny. Şeňmi? Ýogsa sen boş. Ene diýjek bolýan adam baban haçan haýsyl gulluk edipdir. Sen aýdýan o taýda ay konserwi ýadyly, ýa 100 gram aragym berýärdiler diýip babam aýtdy diýip. Indi men şu dogrusyny şu taýda näde dogrusyny çykaryp berin sana. Konserwi Sovet goşunyna haçan peýda boldy şol uruşdan. Haçan Amerikalılar lentdiýip açyp yara we ýymy tugrudyna geldi. Babamdan soramak kenin şol iýen konserwlaryň Sovet Soýuzyna çykan konserwem ýa Amerikadan gelenmidi. Ene şonda sen dogrudur jogap alardyň. O lentler gelýänçe näme dilli? Ene onu aýdyp beri. Ene bir çetimen ene matama da gelýärdi. Men dädim fronta gidip barýaka eşalonny ýanky şol poýdyň eşalony sastawyny bombalaýar, fronta ýetmän şo taýdan yaraly bolup invalid bolup geldi. Ýöne şonu da öýde oturanak ol gidip şol ta uruş oturýança ýa işçi batalýonlar diýip batalýonlar baran şo uruşa getirilýän ýükleri gerdeni bilen göterip gäme ýüklemeli, gämden düşürmeli, ýene bir ýere uratmaly, poýda ýüklemeli. Ine şol işdi işledi. Ine ejem näme işledi? Ejem şo uruş ýyllaryny brigadir bolan kolhozda. Bir ayarlyň brigadasyna brigadir bolan. Öz agdyndan eşdenmeýdi ýanna. Gündüzlerine kolhoz işlerdik. Elimiz ýetse öýlen gelip şol ýa işden boş bolsak frontdakylary 50 ýa-da jorap örerdik diýip. Ýok ýetişmesegim hökmani ýagdaýda haçan 14 ay ýa bir hepde şo gijelerini dogly ay bolan şo depe çykyp çägäň üstüne aýyň ýagtysyny jorap bilen ýanky 50 örerdik front üçin. Ine ejemiň aýdany. Frontda bolluk bolýan bolsa şu zatlar bolar da. İkinciden ejemiň aýdany biz ýa şol denarly bolup şo ýag çykanyny ýanky bir näme bi şo jülgöle we dağın etegindäki jülgölerde garym gazardyk diýdi. Kiçenrek garymyş. Bir 20-30 santy çuňlukda, uzunlygy 3-4 metr. Näme üçin? Ine şo tak şol ýanky ýag çykany pıştyrlar, pışmagalar emesinden ýatagyndan çykyp, ondan şol şo taýda bular öz ýanky toýlary bar, tomaşalary bar, şo çakyşyp, oýnaşyp şo taýda onu şolar çagalaýarlar ýa ýumurtgalaýarlar. Ine şolar şo çykanyny ýöräne şo ýanky çukurlara gap galyp çykyp bilmän ýatýar şo taýda pışmagy. Bularym ýerden gelip şo pışmagalary çöplep, pışmagalaryň şo pansyryny aýryp, içinden etini alyp, ýumurtgasyny alyp fronta uradýany kelle. Ine biziň frontdakylymyzyň iýen iýmiti şol ilkinji ýyllaryna uruşyň. Lentler döwri. Biziň halkymyz näme ýany eken? Hani ejem aýdyp berýär. It bilen pişik 2 aýyň dowamyna ýok boldy diýär. Obaryň içine tapylmady şo mahalle. Täp milleti ýere çörük galmady, ýere iýmit galmady. Ýuwa ýelmek bilen, ysmanyk bilen oňa dötdik diýär. Käme ýok şonuň çöpüni, püresini, şonuň çaý edip, şo bilen biraz aşgadan bilen aşlygyny saklardyk. Ine sana hakykat. Sen frontçyň akta bolýan bolsaň, onun için bilmän adama oň emesine, tohumuna, tejine dil ýetirme. Ondan o uruş diýen bilen ol bir adama degişli uruş dersen, babaň o barp nemisi ýeköz diýen gelene. Bütün Sovet halky şol sany Türkmenistanyň halky. Ähli erkek göbekliň gurbak 50-60 göterim gitdi şo uruşda. Şoň üçin biz soňa waka şo Sovet Soýuzy kılýançada biz 4 milyony ýetip bilmän galan millet boldyk. Sebäp erkek ýokdy bizde. Gyrlyk oturdy. Indi sen aýdýan şo taýda sen biadalat ýa ýalyn söýledýän diýip. Aç oku. Ikinji jahan uruşynyň başlanyjyny we netijeleri. Ähli bibliotekalerde bar, dünýäňde bibliotekalary. Men bu taýda sana sanap aýdyp oturmaýyn. Gerek bolsa tapda oku. Bilimiň artyk birazajyk. Şonu belki düşünersiň.
Men sen babaň sevgeşipdir, sevgeşmändir. Men ol işlere gatylşamak, giremek, goşuljagam der. Sebäp ozal bir kezabyň bir aýtdy maňa halkymyza. Ene men hakymyny frontda wepat boldy, näme boldy. O niýatyň gurrun edýän. Ha soňra mes saçyly ol öz plan şona kana ýetir düşüpdir meýletin nemisler. Ýok şol plan şon bolsa, ya ony şol ýeme uruşda wepat bolan bolsa, ol ýeka türkmenler o taýda sevgeşip. Türkmenler toplum bilen ekidip, toplum bilen şu taýda tägirleýänçe sakladylar. Ha? Onu bir şaýat borda şoň kakasyny men ýanyna durdum. Ya bile atakagdymyz ol öldü. Ýok öz meýletini şutyp soň tarihden çykarp berdiler. Onu mı ýerine baramyzda barlak görer? Ha? Türkmen näme köp gyrylşa uruşdy. Ene o heywan kellip Semyon Budyony dip marşallar vardy, murtun pişgeýal edip. Ha? Ene şol atly goşun bilen ýanky nämisiň tankynyň garşysyna hüjüm edýär. Atly goşunyň bir bölegine biziň türkmen atly ýigitlemek. Atam gitdi, ýigidiň ödem gitdi. Nädip sen uruşjak tankyň garşysyna, ya pulmyodyň garşysyna, ya awtomatyň garşysyna atyň bilen, gylyjyň bilen bir kelläni işletmek gerekdir. Ine şu biziň ine front uğradynyň ýigitlerimiz ine köpüsi şonun ine wepat bolan bir bölegi şu. Ondan sen aýdýan o taýda bolaly nahar beripdirler. Et ýady, näme ýady, konserwe ýady, ol 100 gram arak berýärdi. Howa arak berilýärdi. Ol ýön 1-nji ýyl berilenak ol arak. Arak şol lentler gelip başlanan arak berilip başlar. Näme üçin? Narkomovski 100 gram dip ady var on. Aşda oky taryhda. 100 gram berilýär. Her bir eskere. Ol optilla kotrana der, ataka diýenleri berilýär. Eger ataka diýenler ölün bolsa, onu o tillakylar var, izo dururlar. Onu olara gaýda, onlar onsoň olup 100 gramda belki 1 litre içýändir. Sebäp içeri adam ýok, emezi gyrly da 1-nji liniýada uruşdy. Onu men bilemek babam sen haýsy liniýada guruluk edenni. Birinci in köp ölýän uruşda islenip uruşda pehota ya piyada goşun, yer goşun. Şolar ölýär. Köpüsi. Atakadan şol tarihçiler okudy ýa-ni. Bir batalyon bir günni Atakadan şondan 10 askere malyna batalyonyda 5-de ola ýaşar bar. Bir günni Atakadan hana generallaryň ýazan ýatlamalar bar, okaşolar. Bizim halklarımız et bolup şol düşmanyň öňünde durdy. Ýylynyň ýeňseden heziledip seredellerin başgalar. Şu sizin şu çokunup berilimiz var ýurdun içinde. Orsun dikmelerini şolar. Indi getirip bu taýda men aýdylym ýalany çykarjak. Sen çok galan 99-syn sen onu boyuna alla aýtmaň diýelim gelmez dogry diýdi. Diňe şu ýerini men saňa näme atdy? Bäş askeriň bir karabin bilen işlän, awtomat däl, karabin bilen. O döwür awtomat ýokdy Sowet goşunyna. Şol ýetiranyň baswanyň nämeslaň kynam ullanýarlar. Şymaýslarlaryna çeldi. Sen bir girde oku harby tarihi. Bu taýda puk edip onun o taýdan kompýuteryň aňyrsyna hondan narsa bolup oturmady. Ýazjagam şuta. Babaň neberesi bolýan bolsaň hakykatdan. Ýene de bir zat aýdym. Şol men aşyr oraz berdip dip mugallim bardy gyzlar batdy. 26-njy mektepde mugallim bol. Frontçy ýaşly. Ene meňe näden doşlar menden kiçiraklar ulraklar bar bol hemmesini aýdyp berer. Fronta gatnaşan şeýle adaletli adam. Şeýle adaletli mugallim. Menem şoň okuwçylarynyň biri. Şol aýdardy. Bir görýän kinolaryň bar bir derek o taýda hakykat ýok diýerdi. Onun näme mutmat etip ýanky sapany bilmeýärler bir zat diýjek bolsa kartoşka kelle näme bilýän bar gitdi hakyky taryh oku diýerdi-mi? Aşyr mugallim. Ine şol bilemek näçinji ýyllarda 60-njy ýyllaryň ahyrynamydy. 70-nji ýyllaryň başynamydy. Şol Asvabazden edip azad ediş dip kino çykdy. Ilkinji ýanky Sowet Soýuzyna şo döwür renkli kino bolan biri. Ýalňyşmasam 4 seriýaldy. Ay şunu bir gidip göreýin idi, öňkülere diýdi. Ýüzalarlyk zat ýok ömrümde gitmänimim, gitjegimden täp o taýda hakykat ýok. Şunu gidip görjek dip bile dalyp gidipdir mugallim. Soň
klasa gelip aýtdy, "Ýok, bu taýda da hakykat ýok eken." Ene, şol döwür Sowet Soýuzynyň iň uly propaganda kinosy bolan "Освобождение", ady azad ediş bolýardy, "Освобождение". Ene, şoňa fronta başdan aýak gatnaşan adamyň beren ene bahasy. Şoň onun için men ol adama inanmaýynmy? Ya enem ejeme, dädeme inanmaýynmy? Indi gelip taňa inanaýynmy? Sen gittilik başdan taryh oku, gör seret, sonra netije çykardy ya. Taňa şu aýdarlam yeterlikli däl bolsa, ýene de ýa näme soragyň bar bolsa. Ýöne ilki başdan gitdi şol taryh kitaplary okudyp, taňa berjek maslahatym şondan bar. Bolýa, indi şol yurtdaşlar ýeme barada, Ukraina barada da jaň edip aýdýarlarym bar, soraýarlarym bar, açan utorar nähil bolar. Men şu dün şu aýdan pikirlen bar, onuň üstüne ýene de bir zat goşaýyn. Şu mahal ýagdaý iki tarapym indi nähili bökdönüp durdy. Hiç bir tarap öňe gidip bilenak. Ne or tarapy Ukrainalar basyp baryp bilýär, ne Ukraina tarapy öz territoriýasyny şunkun isleýişimiz ýa-da isleýişler ýaly azad edip bilýär. Ýok, durdy. Frontda uruş durdy. Front duran bilen uruş durana, uruş gidip dur. Nähili ýagdaýda onu pozisiýon uruş diýerler. Pozisiýa. Her duran ýerine dur. Bulara bärden ok atýar oň üstüne. Olara maňrydan bärkilen üstüne ok atýar ýa bomba atýar. Ine şuň ýaly uruşy pozisiýon uruş diýerler. Hiç kim urra diýip öňe çödýän adam ýok şunkun. İki ýeke ol Garaçetden ol 2 kilometr ýa 300 metr öňe süýşilen uruş bollugy däl. Döwletiň deň ýardyny basyp alýan arkaly. Innem özlerim rezerwler bolmansyň süýşip bilen aklar. Ýöne olaň ok därsi ýeterlik bombalar şo ýagdyryp atýarlar gejegini Ukrainanyň üstüne. Indi haçan otarar be pozisiýon uruş ilsenlik uruş yurttaşlar hökmäni ýagdaýda bir tarapyň ýeňişi bilen ýa-da hökmäni ýagdaýda haýsy tarap ýeňende de ýeňmäni ylalaşyk bilen tamamlanýandyr. Indi şu şertde ylalaşyk bolup bilermi? Ortaya da aýdýar, "Howa ine şu alan territoriýalymyz bizinki, gel şuna gol çekişeli size ýem näme bolsaň şo bolun" diýdi. Ýöne siz NATO ýaralygyna girmersiňiz gelecekde dedi. Ine ortaýadan goýýan şerti Ukraina. Ukraina da aýdýar, "Ýok gardaş. Biz ýa täz sen basyp alan ähli territoriýaň boşa diýänçä, ýa-ni bir Donetsk, Lugansk, Krim ýarymady. Hemmesi Ukraina tarapyna geçýänçä ýa öňkü şol respublikan hataryna girýänçä Ukraina biz söwüşimiz dowam etjek diýip aýdýar. Ine muny Zelenski aýtdy. Ýoksam oňa da edilen teklip bar, o ay bolmasa ine şular ýaly dartgylly ýagdaýda, çekeleşikli ýagdaýda pozisiýon uruş gidip durdyň, iki tarapyň üstüne bomba düşen adamlar ölýär bilem, gowluň üstüne nerçek abi ýyllar boý, belki 10 ýyl dowam etjek bu uruş. Şoň üçin besedaý mel şunu edaý teknahil bor diýen teklip ýene de ýa şu imperator ýerleşimiň aýdýan soragyň gatlaryna gelýärdi. Olara da iqtisadiýetini işletmek gerek. Şoň üçin Ukrainada uruş tamamlansa, narxlar ýene de aşağı düşecek Ýewropada. Şumal mense bir Garaçetini aýdyp beren, şuma elektrik togy, şu uruş turaly bäri, ikisi käýerde 4 esse gymmatlady. Indi iýmet harytlary bar, olaň ikisi gymmatlany bar. Has köp gymmatlany bar. Ozal şol pomidor bilen hyýar alsak, men şu töwerüňdäki dukanlarda şu pomidor bilen hyýaryň bahasy 1 kilosiniň bahasy $2 ýetenakdy. $1.50 şol ýalyk $2 bäri ýa. Eni şunkun bar tatyn aljak bolsa $6. Hyýaryň bahasy, pomidoryň bahasy. Ýöne men pensiýam öňkü durşa. Demek men şu pomidor hyýar aljak bolsam, öňkü iýänimden ýa harj edýänden 3 hessa azaltmaly bolýar. Sebäp men pensiýam ýagdaýym ýok, şuň kynykdan almaly. Elektrik togam şumal, o da hemme otogda ışık ýanýan bolsa, indi diňe bir otogda goýýan.
Ya ine şol ýyla diýen ýöreti PLS struşka bar, agazyň struşkasy. Oň bir haltasynyň bahasy ozal 800 kilosy 220 dollar bolanmalsa, ine bugünkü $350. Yak ýanmalsa, ine aňyzak kışan bäde 8 aý dowam edi. Şunun hemmejiniň sebebi näme? Ukrainadaky ine ortaýynyň alyp barýan urşy. Şoň netijesi. Mundan daşgary Ukraina hökümeti karar kabul etdi. Şol işleyen adamlar öz iş hakyndan aýbay awtomatik şertde şolaryň aýlygyndan tutup belli bir meşwerde Ukraina kömege gidipdi. Olum bar. Ondan daşgary ine kim ine kömege etjek bolsa öz adamynyň ya meýletinmi ine humanitar kömege edip Ukraina Şwed halky Ukraina halky üçin. Men maşgalama maşgalanyň içinde. Indi ýöne şu näçe uruş çaltgy torsa, şonça bähbitli bütün Ýewropada, bütün dünýäde. Şol sany bize de, türkmenlere de. Ýöne şu uruş Ukraina halkynyň ýeňişi bilen gotorsa, onu biziň bagtymyzyň çuwdugy. Demek türkmen halkynyň gelejegi bar. Ýok. Şuň durşýaly galjak bolsa, Putiniň kürsüsine oturjak bolsa, ortaýa bütün Merkez Aziýada şol sanyny Türkmenistanyň üstünden agalyk edip döwran sürjek bolsa, hiç açanyň türkmen öz ýurduna eýe bolmaz. Onu menne şuň size ştaýdan aýdy. Hiç bu tarapyny alada da oturma. Ay ine belki düzelä ýerde ya ine gurban bolup ölse ya oğlu ölse ya plan bolsa yok. Bolsa dekmen wagty gotordy. Ozal kän garaşdyňyz niýazy bolsa düzelerdi. Pan düzeldi mi? Ýok. Bir orsiýet eýem doğrulugyna, hani ýene orsiýet diýdim da, hani kardeş ýurtdaşym. Hani Orslar indi doğrulugyny Türkmenistany eline geçirdiler. 150 ýyla goly wagt bäri. Beresler gelene täp o yer astynaky baýlyklary sanap çykaryp berdi. Hani saparaga öňümde. $52 trilyon. Bir pikir edip görün. Munça baýlyk bilmedim. Diňe Kazakstanyň bar şol bizinkiden 2 trilyon köp. Ýöne Kazakstanyň territoriýasyny gözeňine tutun. Oň içindäki halky gözeňine tutun. Olum ykdysadyýatyny gözeňine tutun. Onuň bizäkini. Ýöne olurdy da diktatura bar. Ýöne biziň garaňda olon perişte ýaly dip hasap etseňem bolsa. Ne şeýle? Şoň üçin bu uruşyň tamamlanmagy zerur. Ýöne şol zerurçylygyň bir ýemesi, iň bähbitlisi bize geregi Ukrainanyň ýeňişi, ýa Ukraina halkynyň. Men şonu gelejegimizi özümiziň, halkymyzyň, döwletimiziň, milletimiziň ýagty gelejegini Ukraina halkynyň şuun ganyna köp seweşýän gelejekki ýeňişi bilen baglaşdyryn. Gönüden gön, başgaça ýok. Sen durmaýla öýnýän, hani türkmen ýurtlarymyz ýok, şuun gylyjyny ganynaýyp duran. Olar hemmejigin hani onum ene orslar gumagardylar. 73 ýylyň içinde galanyň mene Niyaz bilen Gurban bolany ele berip ýok edip atylar. Ýöne türkmeni şu betona gaplap ýerine aşagyna soksaňam ösüp çykýan millet. Hani onu mene suwda edip atyr. Gördüňiz hani näçe ýaşlar orta çykdy, öňe çykdy. Ine şolar alyp gider Türkmenistany aňyrlygyny. Boljagym 100% önemli. Ýöne ýekazat bede şol Ukraina şu uruşda ýeňiş gazanmak zerur ulakan bide kömek. Ýoksa bu bilen ors bilen daşyn gabap özüne gerek ýanky dikme serdarlar oturtjak bolsa oturdum geldi. Onu bize bir edýän arzulymyz hemmesi puç. Onu aýtmak gerek. Şoň üçin biz şugun hana beýleki milletleň ýa-ni Ukrainaň aýak üstüne galşýar öz döwletiniň mesini serhedini ýa-da garaşdyrlygyny öz yktyýarlygyny goraýşýar bizim şolardan görerler, gorunman başanmaz. Şonu aýtjak bolum. Ona şu ulukça hem baňyň öýüňde saglyk, ýurtdaşlar sag otyň.